Ýaşlygyň gadryny bilgil, tä ulalmazdan burun, Magtymguly şan aýtýar. Şu mahal jowankak jowanlygymyzyň gadryny bilmeli, ulalmakak. Saglygyň gadryny bilgil, hasta bolmazdan burun. Janymyz sag wagt saglygymyzyň gadryny bilmeli, maryz bolup koma girmäkäk. Bihuşlyk ýagdaýa girmäkäk. El-aýagymyz döwülip besterde ýatmakak, düşekde ýatmakak. Hastelik şükrüni bilgil, hastelik şükrüni kylgyl täki ölmezden burun, den burun. Aý ýatan-da bolsaň gadryn bil häzir janyň ma Alla Alla aýdyber diýipdir. Hastelik şükrüni kylgyl täki ölmezden burun. Aý, ýatan-da bolsaň, garry-da bolsaň, heniz ybadat etmedik-de bolsaň, şu wagzy, şu günki nesihaty eşidýäň-de, Allah Tagalaň gudrat kelamynyň manasyny, Eý, men garry adam bolupdyryn, indi men haçan ybadata ýetişeýin? Hastelik şükrüni kylgyl täki ölmezden burun. Häzir-de öleňak, peýda-peýda ybadatyň yzynda gez. Ýaraňa ýüregiň ber Hudaýyň razyçylygyna. Sultan Mahmud Gaznawi Hazreti Piri Buzurgwar Murşid Rabbani Weliýullah Allaň dosty bolan Hazreti Ebul Hasan Harkaniýe sataşypdyr. Oňam ol Soltan Mahmud Gaznewi aýdypdyr, Eý, beýik Allaň dosty, meň hakymda bir haýyr-doga et diýipdir. Oňam Hazreti Abul Hasan Harkany aýdypdyr, Seniň adyň näme diýipdir. Onda meň adym Mahmud diýipdir. Mahmud diýdi, gowy diýdigi-de, Hazreti Abul Hasan Hakany aýdypdyr, Akybetek Mahmud bad! Hudaý sen iman menen dünýeden ötediň, soňuň haýyr bolsun diýipdir. Akybetek Mahmud bad! Iman menen dünýeden ötediň. Iman nury bilen, iman baýlygy bilen dünýäni äkberediň. Hemmämiz bir gün äkbermeli-la. Bir gün şikepläp duran dil tätil boljakda we hemme eşidýän gulaklaryňyz-da tätil boljak bir gün. Şoňa barmaka iman menen şo ýagdaýa geçmeli bos. Agybetet Mahmud bat diýipdir. Soňuň haýyr bolsun diýipdir. Ruhuň Alla gaşyn uçup gidende ölüm ýagdaýynda Hudaýyň musulman bendesi bolup gidediň diýdigi-de. Eý jemaatlar! Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Kurany Kerimde okaýansyňyz, eşidýänsiňiz. Nämäni? Wel fejr. Nämäni? Wel asr. Başga wed duha. Başga wel leýli. Başga wen nehari. Allah and içýär näme bilen? Wel fejr, daň bilen and içýän diýipdir. Hudaý and içýär, ýagny hormat goýýar. Nämäge? Wed-duha, guşluk wagty, çaşt, Gün dogup ýokarrak gelmeýärmi? Gün dogandan ýarym sagat soňram, bir sagat soňram, şoňa duha diýýär araplar. Wed-duha, Hudaý şoň bilen and içýär, guşluk wagty, Gün ýokaryk galan wagty bilen. Başga, Wel-asr, ikindi bilen and içýän diýip. Başga, Wel-leýli, gije bilen-de, şeşşi mahal biz leýl, gijäň içinde. Wen-nehari, gündiz bilen-de Hudaý and içýär. Ýagny näme? Ýagny zaman, wagt, fursat, aýlaw-dolaw, düýnüň, ertiň, şunuň hemmesi möhüm-dä. Hemmesi hormatynda. Hemmesi bizi togalap, togurdalap alyp barýar-da bizi. Düýn penşenbe bizi itikläp şuna ýetirdi. Şunymyzda bizi togalap, eger ertir galsak bize ertir täwil berýärler-de. Şu zaman şu aýlaw, dolaw zaman. Ve la yecri aleyhi zamanun. Zaman Hudaýa aýlanmaýar, zaman bize aýlanýar-da. Hudaý biziň daşymyzdan zaman goýupdyr, bize zaman aýlanýar. Müň ýyl geçer, million ýyl geçer, bir aý geçer, her zadyň zamany bar, Allahdan başga zadyň. Ve la yecri aleyhi zamanun. Hudaýa zaman aýlanmaýar, bize zaman aýlanýar. Allah biziň daşymyzdan zaman aýlapdyr. Ohm şu aýlanýan zaman bizi bir gün ahyrete oklaýar. Şu dünýeden tätil etýär-de. We günüde jynazalar bolýar, şolar dünýeden tätil etýär-de. Ýaş kiçi, ýaş uly, bizden kiçi, bizden uly, gürrüň men owadanlap durmaýyn, zaman tätil bolýar bir wagt. Äjip geň zatdyr-a, dünýäň bernamalaryny gözläň hemmesiniň zamany bar. Şu mahal eline kiçijik oglanjykla şu gijäň içinde kiflerini, kitaplaryny alyp klaslaryna barsa mederse açykmy şu mahal? Ýok. Zamany bar, her zadyň wagty bar-da. Ertir barmaly. Şu mahal edaralar, döwleti ýerleň açykmy? Ýok, açyk däl-le. Şahsy ýerler açykmy? Ýok. Her zadyň wagty bar-da. Ýa terminal, maşyn motorlaryň gitjek ýeri ýa uçarlaryň gitjek ýerleri wagty bar-da. Sagat dokuzda gitýän bolsa, sagat ikide barsaň bolarmy? Bolmaz-da, her zadyň wagty bar-da. Namazyň gözde wagty bar. Şu mahal, aý, ertir namazy okyp goýaýyn diýsek bolarmy? Bolmaz ahyryn, wagty bar her zadyň. Ýene bir sagatdan ştak gelip otursaň, wagyz eşitjek diýseň bolarmy? Bolmaz-da, wagty bar şuň-da. Şu mahal mübärek üýşmelek wagty şuň. Ýene bir saatdan gelip otur, ýöne özüň tesbih sanap oturmasaň bir nesihat bernama ýok bolýar. Hudaý biziň daşymyzdan zaman aýlap goýupdyr. Men ertir haj etjek, parzym bitirjek diýip, Käbäň daşyndan bäş aýlap aýlan, parzyň bitmez. Wagty bar her zadyň. Remezan aýy arazany şu mahalyny tutup goýjak diýip bolmaz ahyr. Şu mysallar köpeldibermeli näçe aýtjak bolsaň. Wagt-da geçenden soňram öwrüp alyp bolmaýar-da. Bir gowja adam namazyny okyýa, ybadaty bilen, halal çöregi bilen bir gowy adam gezip ber. Zaman geçdi-de, hamany öten agşam geçdi. Şu gün ertir bilen turýa we men öten agşam bir towar ybadatlam galapdyr diýýä. We men bir towar ybadatlam galapdyr diýýä. Derrew şony okaýamalla ertir bilen. Mysalyny aýdaýyn, Inne Umar al-Faruk razyýallahu taala anh atala salatal duha. Fekile lehu sana'tel ýewme şeýen lem tekun tasna'u, fekale razyýallahu taala anh, innehu bakiýe aleýe min wirdi şeýun fe ahbebtu en akziýehu we tela aýete we huwellezî je'alel leýle wen-nehâra hilfeten limen arâde en ýezzekkera ew arâde şükûr. Bir gün gün doganda guşluk wagty Hezreti Omar namaz okypdyr, tesbih sanapdyr, hemişeki oturyşyndan kärräk oturypdyr. Ohm muňa aýdypdyrlar, Bu gün kän oturdyň-da gün doganda namaz okaýaň-da diýipdirler. Onda aýdypdyr, Menä öten agşam diýipdir, kän tesbilim, ybadatlarymyň bir mukdary bir zat sebäpli galdy, aý şoň kazasyny aldygym bolasyn diýipdir. Ýogsa nefiliň kazasy ýok ki. Ohm ýaňky aýady okypdyr. Ja'alel-leýle wen-nehara hilfeten, Hudaý gije-gündizi aýlap goýdy, bir wagt gijede eden ybadatyňda kemçilik etseň, gündiz öwrüp alamaly. Gündiz ybadatyň bu kemçilik bolsa, gije öwrüp alamaly. Kuranda-da bar ahym diýipdir. Ine bula bir gürrüň. Beýleki namazlar, arazalaň kazalarda şeýle-de, birden görýäň bir namaz galypdyr, kazasyny alýaň. Bir ybadatyň içindäki wagty öwrüp alyp bolmaýar, ýöne Allaň lutfy bilen öwrüp alar ýaly Hudaý ýol goýupdyr gürrüň.